Meňde ýertiň ýumşak ýyly högürtke, nur bilen mähre eýlenen mekan, ýaz gözläp gitmenmen gadyym müsri, çar pasly bakara aýlanan mekan. Gelin gyýlyň dokan teke halysy, dünýä hallarynyň gunça lälesi, zahanna yeketäk keten libasy, geyip gözelleriň şaýlanan mekan. En namyna altın suwu çaýlan, görk görmekde atlan görkü saýlan, ahel teke ata münüp şaýlanan, ärler bilen öňe saýlanan mekan. Bolguny şu ýyly guýar ýüreňe, balgagyny ýörer melkem deregine, gyzgylt gündek mele tamdyr çöregine, gudrat diýip ýüze saýlanan mekan. Edil adamlar, ine biziň Türkmenistan mekanymyzda, eri diyarımızda özünün hoşogazy bilen köpleriň sevgisini gazanyp beren Merdan Akmuhammed bilen şuun söhbetdeşlik esasynda aýdym saatlarmy siz üçin hödürleýär. Merdan ana şuun tiziň şeýle sunwat durmuşyna, sunwat ýoluna gelşiň hakynda bir özüň barada görüň beräýsen hem aýdymlary ilmide ölümede yerine yetirip berden. Başlığına tölgada. Men şu sunwat ýoluny ilk başta gelemde, yani 1996 ýylda Murgaýa tarap medeniýet bölümi işe gelende başlanda, gelen ýylym ilk özüňden bilýän. İlk siziň ýanyna bardım. Ýadyňyza düşýän boldy. Siziň ýanyna bardım. Men medeniýet öýündüsüň ýaly işe başladym dedim bir. Evet, bu toran uğrum men Aşgabatda teatr sürüden torp geldim. Ama ilk vada başlandı ödünü bilen men iki toylarda alıp barjy bolup başlamak makla edindim de. Ondan öýrem näme? Keň halypalar gördük. Keň halypalar bilen işleşdik. Orada mysal üçin öz halypamyz merhum Anadurda Amanow şeýlede Hummat Garagada bilen Türkmen ýylyna öz aýdymlar bilen meşhur bolan halipamyz Muhammed Kuliyev. Soňra gaýbana halipam Türkmenistanyň atlanan artisti Bally Hajiýew ölme. Şolaryň aýdymlary men özüme hat ýüregime ýakyn gaýan. Şuňlar içinden şol aýdymlar bilen gelip gördüm. Şuňlar halkyň arasynda şol aýdymlary aýdyp gördüm. Öyleme. Şol aýdymlar bilen ýyly güne hyzmat etmek bilen ören bu iş edýän, olardan sag bolsun alýan. Ýolum açyk bolsun ýerden. Halypalar barada nägilräk edip seni olar bilen ara gatnaşyk takladym. Şolar barada da görüň beräýdim. Halypalar barada aýtsam, men çağırymdan Anadolu Amanowyň öz goňşym bolamsoň. Onuň aýdymaýys, o wagtlar näme? Bir oğlançyk döwrümizde. Ha. Olar toýlarda aýdyma diýerler. Bilen şu wagt töwet edýär, şolara ýarak bir şolaň derejesinde barartmy, barmart, o wagt çağan heri pikirlerinde. Şonu bar arzumyz, niýetimiz şolara ýarak atly, awraýly ýyleguny herlerýän adamlar bolmamy. Şagalta makla edýärdi. Soň Anadolu Amanow bilen bilerek işleşdik. Ömrüniň soňky ýyllaryny hazır köpüre işleşdik. Muhammed Kuliyew bilen gaty dostlukly halypa şäher bolup gatnaşdyk. Onuň aýdymlary toýra hem ekşen bilýän bir döwletimiň ähliýärine niýde dinlediler, haýda adamlar dinledi. Şol adamlaryň aýdymlaryny madama halkyň adamlaryň ýüregine ýakyn bolan aýdymlar da. Aňyňyň aýdymlar da alar. Tamam. Gaty dogry, şahirlerimizde beýan edilýär. Ustadlar hemişe bolýan ustad, oňa baş egmegi edenin ady, şägirtlik borjuny sen berjay etsen, seniň hem şägirdiň şeýler bada bar. Ana sen ustadlar bilen iş tarşyp, indi sen bilen hem ýaşlamydan iş tarşýandyr belki. Bulardan hem tanap geçäýändir, senden öwrenýändirler. Olardan ýangaýşymy ýaly Ustad halipamyz Anadolu Amanowyň ogly kompozitor Şatlyk Amanow bilen. Şeýle onuň bilen körpez ýigiti Muhammed Amanow bilen esady işleşýän sadanlarmy, kompozitorlarmy. Böyle. Şeýle de näme bir şäherler bar gaýdymyzda da
Bir de şu yolu, şu halipaların kıyıdan yolu çok kop çalışıyoruz. Şehirler vardı aydımızda da ne Muhammed Amal'ın adını yanına geçtim. Şeylerden öyle egin yaşım, öyle kardeşim, dostum, Beşim Artikov, öyle inim siker darap Muhammedov. Yeni de kendi yaş olanlar, tuğlama geliyorlar, köp saatler başladığımızdan öğreniyoruz. Katıl olur. Koğuş ediyemez. Merdan anha şulkun sökötü şu etadımda yadı geçirip otuyor. Şu yadı kıymada ne ile aydımları tayarladın, halkına da ne ile aydımları soğuk edesin geliyor. Şolar var arada bir ayıp bir aydan. Doğru abi, şu ülkeyadığımızda yanıma ettik. Bir kalvatın yanı oğazlar diyen yali, ilimidin, günümidin yüreğinde yaşayan aydımlar. Usta Talip Amal, Balık Hacıyev'in yaş doğrunak aydan aydımlar. Son köy hazır zaman aydımlardan belki aylayan tanır. Şeyde de hedir kılaman aydımlarından. Umman halkın ağını, halkın yüreğini yakın olan aydımlar köpürek baş adamlar ulandık. Onu näme? Sökötler şoň arasynda aydyma ýol beräýini.